Esenlikler yurttaşlar. Sağ otyňymy. Orta Aziýadan soňky döwürler bir gelişme barda din meselesiniň üstünden, ýani Arap kulturasy diýip alal şonu. Gazaqstan, Özbegistan, Täjikistan, ýani Paranja diýýärler, ýani ýapyk dinalaryň ýapyk gelmegi, ýani Arap kulturasyna ýakyn Araplaryň geyinişini, ýani bizden özge bolan, ýani bize ýakyn däl, bize keseki bolan eşikler, ýani kultura diýip şonu gadaňçylyk getirip otyşyp ýuwaş-ýuwaşdan. Ýöne näme üçin Türkmenistanda bu tersine gidýär, ýani. Arkadamyz size mescid salyp berdi, cuma namazyna gidin, cumalyklaryňyza gidin, boş wagtyňyzda namazyňyzy okaň diýip mehemmelerin üstünden propaganda edýärler. Biram ýanky Arap denarlarynyň geýýän eşikleri bardyr, ýüzlerine çellä ýapyk, hem ýere görünen ok, diňe ýüz açyk, şonuň ýaly görnüşindäki eşikleri satdyrýarlar. Ýa-da TikToklarda TikTok açyk üçin açyk görnüşinde ýaly bolup görünýär-de. Şonda da birden akaunt açyp ýani Aybarat Hacı diýär, ahun diýdi, Garasol, Eýrandakol türkmen asylly karlar bar, ahunlar bar, olaryň wagaz nesihat diýilýär, ýani propagandasyny neme diýerler, ýaýratýarlar halkyň içinde. Meçitlere çağırış gidýär, ýani ziyaret ýerleri diýip şol dini ýerlere bir wagtdan bir Arap, bir kirli Arap ýatan namazy şotaýda şoň daşyna ziýarete gitmene çağırýarlar. Oňdan ýene näme diýerler, magazinlarda açyk Arap eşikleri satylypdyr. Türkmenistan näme üçin tersine gidýär diýip şoňa bir fin bereldik-de, sizler bilen ýurtdaşlar, ýani her kim öz düşünjesini aýtsa da kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Men düşünjem boýunça ýani sabret, şükret, Allah gowuran gullaryny kynçylyk öwretýärmişin, ýani şöýleje duýgu sözler bilen üstünden käýerde basyş bilen, ýani bahamyalaryň aýlanyp ýokary okuw jaýlara aýlanyp we arkadamyz bize mescid salyp berdi, gidin namazyňyzy okaň diýip öwredişleri ýa edaralarda ýene şonuň ýaly aýlanyşyp berişleri, ýani kaçmyda eşik salyşlary, ýani owadan bolýar, cuma namazy okaganda geýmeli, ýa Muhammediň ummaty bolsan geýmeli. Endi Telegramda, TikTokda da hatda men şöyle kommentariýalara gawat edýän, ol Türkmenistan dünýäwi ýurt geçýär nemede, dünýäwi döwlet diýär. Konstitusiýada bolýar, şol ýagdaýlar öňe sürseň Türkmenistan dünýäwi bolsun bolmadan Allahyň buyrugyny, ýani islamy ýerine ýetirmelibiz diýip basky neme diýerler-de, propaganda edýärler. Şöyle bu ýerite edilýän diýip men düşünýän-de, sebäbi indi halk internet ýapyk-da, endi bir ýere özüni bilgi gözlemeli, maglumat gözlemeli. Şo sebäpden ýanky dini öňe sürýärler, ýani halkyň duýgusyny oýnaýarlar-da. Gitde hökümet diýilen bir kukla terror toparyndan talap etmeli, başaramak işiňden aýryl, ýok bol diýmeli deregine. Gitde Allahdan dile, ýa plan ýerde neme bardyr, ýani gowur ýatandyr, bir kirli Arabyň gowury, gitde şoň başyndan dile diýip şöyle halky ýönlendirip böler-de, ýani esas meseleden uzaklaşdyrýarlar diýip düşünýän-de. Onsoň adam jahil bolsun, bilgili bolsun, mutama bilginiň, ýani bileklilik diýip bir zat şoň urunda gelýär-de. Onsoň jahil halkyň şeýle bir ýagdaý bar, köplenç duýguga aldanýar. Onsoň ýene Hedret Ali diýerler-de. Indi Arap kulturasynda Hedret Ali diýerler, şonuň gowury Irakda bir şäherde, ýani jaýlanan ýeri. Ýöne näme üçindir de taxtawalarda da Hedret Ali'nin
guru varmışyn diýip şoňa da halky ziyaret edip ýolda düşäp ol daş döwrüni sirişdirip baga ekip halk şo taýyp ýürep böyle. Ya Şeyh Mansur diýär çölüň orta arasynda namarda o taýda bol. Arap ýaty diýip ýene-de halk şo taýy 360 diýär. Yani halky uzaklaşdyrýarlar esasy meseleden. Yani bir ýurdun içindäki şu wagtky pulsuzlyk, işsizlik, horhamsy, howalarymyz daýa, içerýäli suw problemi, seriöz peçin diýdi, ýa rak keselleriniň organizmiň rak keselleriniň dörenmegi. Indi soň derdine derman gözlemeli halkym. Şonuň ýaly ýerleri urup durýarlar halky. Bizde medisinada ýok bolup gitdi diýeni alda. Diňe hamyň soýan demeler bar. Gasap diýler, näme diýär? Ders borýanlarmy? Hökümetten soramal diýelen näme düşünjänem, näme bilen oklar ýani. Kawrap bilen oklar da, ýani şu wagtky hökümet diýip oturan terror topardan hakyny soramaly, soramaýan bolsa halk şol nämäni hökümetdi taklap oturan nämäni kitläni kow derene öz adamlaryny getirmeli diýen düşünjeden uzak tutmak üçin halky oyalap ýörler da, ýani bularyň Putin agalary bugün olmada ertesi ýok bolmaly, ýani Rus imperiýasy ýykylmaly. Soň bular hem öz ömrüni uzaltmaly. Haýsy tarabyna ýykyljagyny bilen okul. Hökümete meňdeşdat. Halkyň oýanmagyny islenok. Şoň üçin her ýerde edip öňüne alyp görýärler. Yani problemadan uzak esasy çözülmeli ýeriň, sorag berilmeli ýerden uzak tutýarlar. Bar Türkiýe edip işläň, Orsiýada edip işläň, Koreýa gidin çöldäki ýa Balkandaky yatan Araplaryň gowrundan medet dileň, yani belaweterden gorasyn, keselçilikden gorasyn. Şeýdip halky uzaklaşdyryp saklap gelýärler da. Ýöne bu halkyň içinde düşünjeli adamlar kän, zenany erkegi, 21-nji asyr internetiň teknologiýanyň ösüp barýan bir derejesinde bar ya da indi öňkü döwürler ýaly halky ukladyp saklap boljak. Duýgusyny sömürüp. Şoň üçin bularyň etajagy diňe ömrüni uzaltjak. Biraz wagt, 1 ay uzaldylar, 2 ay uzaldylar, 6 ay uzaldylar. Ýöne bularyň soňy görnüp gelýär ýurtdaşlar. Şoň üçin bunyň propagandalara özüňi aldatma. Ene gaýtarmyş ata diýär, de şol Balkanda 15-nji asyrda geçende 14-nji 15-nji bar bela Mergan Muhammed reklam edip berdi şonu aýlan. Bar belaňy gaýtarýamşyn, türkmeniň belasyny gaýtarýamşyn. Halk şo taýyp nemetjek bolýar. Endi şo gaýtaryp bilýän bolsa 19-njy asyrda oruslar gaýtarardy. Şu adam başymyzda sömürip otyrlar. Şonuň ýaly soraglar beriň, näme üçin dogrudanmy? Yani özüňize sorag beriň, jogaby tapylýar onu. Şoň üçin bularyň dini propagandasyna ganmaň, doýguňyzy oýnarlar. Çağalaňyzyň edilsiz ýaly helak bolmagyny, daşaryk çykarylýan biziň baýlyklarymyz, milliardlap dollarlar, gazyň, nebitiň, başga baýlyklarymyň sen hem eliňe paýok bilen paxta berip, güýmäp saklap berler ýurtdaşyňa. Şo zatlaryny ýani halk indi gözüni açmaly, ýoş-ýoş açyp başlanlar bar. Şol bizler hem ýani görüp bilýän, pikir edip bilýän ýa-da şo zatlary düşünjelerini aýdyp bilýän ýa soraglap bilýänler. Biziň borjumyz size ýetirip durmaly, sizlerle paýlaşyp durmaly, siziň pikiriňizi bilip durmaly, ýani sorag jogap alışmaly. Belki has üstün pikirler aýdarsyňyz, düşünjeleriniz bolar. Kommentariýalara ýazyň. Möhemmelerin, yani Rus kuklasynyň oýununa gelmäliň. Halk beýikdir, bulardan näme üstün bolalyň. Bularyň oýunlaryna gelmäliň. Sag bolun. Ýene de görüşürüz.